Hemmeňize salam. Bugün gynansak da lastiçkamy satmaly wagt geldi. Maşyn bilen tanıştyrayyn. Lexus ES 350. Arassa Japonka. 2008 ýyly 6-njy aý. Dubaydan paket alınan maşyn. Öz agam paket aldy. Ondan soň men sürtdüm. Maşynyň içi daşy arassa. Daşy ýanyp çykdyr. Özüňiz gördüňiz oglanlar. Polirovka etdirdim, wosk etdirdim, himçisk etdirdim. Motor korobkasy gowy, hadowy gowy. Hiç ýyl çykdyjy ýok. Satmamyň sebäbine köpüňiz bilýäňiz. Arzum Lexus ES 2024 almak. Oňa da pul ýetenek. Şoň üçin bu maşynymy satmaly boldum. Egerde bu ýerden pul düşse bu maşyny gönül satlykdan aýrylýanlar. Sebäbi iň gowar maşynamyň biri elimden kän maşyn ýetjä. Olanlar hiç dem şunça ýok. Maşyn maksimal komplektatsiýasy oglanlar. Panorama, Mark Levinson audio sistemi, 5 kulçowy dostum. Hemme zat ba. Eplenýän bakawy Eplenýän bakawy hem halyjylarda gelýändir. 5 kulçowy dostum. Hemme zat işläp duranlar oglanlar. Açar ýanyňyzda bolsa, atjaram, gurýaram maşyny. Goşmaça dakan zatlamam ba, onam jaňda düşündiren. Çykýançy sertka da bardyr. Öňkü sideniýalaryna podograf we ventilyasiýa bardyr. Gyşda ýyljaja gedýär, sowukda da buz ýaly edýänler sideniýany. Hemme funksiýalary işläp dur. Monitor zavodskoy kliwokoya. Maşynyň öňü polny plyonka edilen, daş degeni kraskasy aýlanmaz ýaly, faralar plyonka edilen. Bu faralarym özü oýnaýanlar. Otlaňyzda maşyny özü sazlaýar. Türkmenistana gelenden bäri şu maşyn bir maşkalaň eline. Mene şu maşynyň polnusy dowolny. Täze alany ýetsem şoňa dowolny bolar diýip pikir edýän. Bahasy $13.000. Kim üçin gymmat, kim üçin arzan. Maşyn menki, men özüm bilýän şu maşyn ýagdaýyny diýen bahama diýýär. Alajam siz. Kim almak istese, lüboy ussan alyp arkayn barlat bilen. Sürüp görüp barlat. Söküp gör, tapağı ýok. Pul berýänsiz, isteýiňiz ýaly barlap bilýäňiz maşyny. Kim alsa da nesip etsin, aşakda nomerler goýjak ýa-da liçka ýazyn. Bahasyna degýänmi, degen okmy, onam ýazyn.